Türkmenistan'ın payitahtında Aşgabatda däkme çeken vilayet ýaşaýjylaryna garşy polisiýa çäreleri güýçlendirildi. Azatlyň habarçylary we çeşmeleri Türkmenistanyň payitahtında we onuň töwereginde vilayetlilary tutmak üçin geçirilýän köpçüliklen reýtler barada habar berýärler. Habarçylaryň sözlerine görä beýleki sebäplerden gelen vilayetlilary ketkitlemek we tutsak etmek üçin reýtler bir hepdäniň içinde amal aşyrýar. Däkmet migrantlary hem Aşgabatyň özünde hem de payitahtyň töwereklerinde tutulýar. Aşgabatda polisiýanyň awtologlary ýygyderli aýlanýar we şüpheli hataplan adamlary taklap başga bir vilayetden gelenligini anyklasa, hiç bir kanuny bozmadyk bu adamlary polisiýa bölümlerine akdýar diýip habarçylar gurrun berýär. Akşamlaryna polisiýa işgärleri awtobus duralgalarynda garaşyp durýarlar we işden soň adatça awtobusda öýlerine gaýdyp barýan işçi migrantlary taklaýarlar. Azatlyň habarçylaryndan biri başga vilayetlerden gelýänleri alamatlandyrýan zatlaryň biri olaryň ellerinde köplenç paket bolýar diýip belledi. Habarçylaryň sözlerine görä polisiýa vilayetlileri ketkitleýär, taklaýar, registrasiýasyny barlaýar we soň polisiýa uçastygyna eltýär. Şunuň bilen baglylykda polisiýa bölümleri häzir adamlardan doly. Azatlyk bilen söhbetdeş bolan birnäçe çeşmäniň habaryna görä tutsak edilen migrantlardan tölek talap edilýär we olaryň polisiýa işgärleri tarapyndan ýenjilmegi seýrek däl soň bolsa polisiýa olara pul getirmek üçin tanışlaryna jaň etmäge ruhsat berýär diýip çeşmeler gurrun berýär. Olar migrantlardan talap edilýän puluň mukdarynyň 500-den 1000 manadaçyn ýetýänligini gurrun berýärler. Şeýdip 30 ýaşly oňat ussa bolan migrant işçini akşam duralgadan uzak bolmadyk bir ýerde saklap alyp gitdiler. Ol mardan, ol oňat geýnende, arak içenok 30 ýaşlarynda. Onu rehimsiz urdular we eňegini döwdiler. Onuň ýüzi gyşardy. Diýip bu ýagdaýdan habarly çeşmeleriň biri anonim şertlerde gurrun berdi. Onuň sözlerine görä polisiýa bu adamy boşatmak üçin 800 manat talap edip durýany, tanışlary bary ýogy 500 manat ýygnamagy başarypdyr we şeýdip onuň boşadylmagyny gazanypdyr. Ol boşadyldy we maýyp halda öýüne gitdi diýip çeşme aýtdy. Adatlygy ma'lum bolan ýagdaýlaryň ýene birinde polisiýa öz garyndaşlarynyň payitahyna gatnaşmak üçin Aşgabada baran 40 ýaşly maraly adamy tutsak edipdir. Onuň tutulmagyna payitahta ýaşamak üçin ygtyýarnamasynyň ýokdugy sebäp bolupdyr. Bu adamyň pasportyndaky ýazga görä ol marada registrasiýa edilen. Azatlyk radiosu çeşmeleriniň howpsuzlygy nukdaý nazaryndan tutsak edilenleriň atlaryny we olaryň başdan geçiren ýagdaýlarynyň jekme-jekliklerini beýan etmekden saklanýar. Azatlyk radiosu Aşgabatyň polisiýa bölümlerinden we Içeri işler ministrliginden tebet ýaşaýjylarynyň paýtagtda tutsak edilmegi, paýtagtdan kowulmagy we polisiýanyň däkmet migrantlaryna garşy bekanun hereketleri barada habar berilýän ýagdaýlar babatynda resmi düşündürüş alyp bilmedi. Türkmenistanda içerki migrantları Aşgabatyň çäginden çykarmak praktikasy ençeme ýyl bäri saklanyp gelýär. Wagtal polisiýa gözegçiligi güýçlendirilýär. Şäher häkimligi beýleki sebäplerden gelýän raýatlaryň ýydarlanmagynyň sebäplerini hiç wagt düşündirmeýär. Häzirki ýydarlamalar Içeri işler ministrliginiň ýol başçysynyň işinden aýrylmagyna we polisiýanyň ýa-da ilata gözegçiligini güýçlendiren wagtyna gabat geldi. Soňky günlerde ýollarda köpçüliklen reýtler, şeýle hem ýurduň dürli vilayetlerinde resmi nikasy bolmadyk jübütleri anyklamak boýunça çäreler geçirildi we dürli kosmetiki hyzmatlar gadagan edildi. Uzağa çeken ykdysady krizis, giň ýaýran işsizlik Türkmenistanyň ilatynyň garyplaşmagyna sebäp boldy. Sebäplerde ýagdaý paýtahtdakydan hasagyr. Pul gazanmak üçin Aşgabat şäherine gelen içerki migrantlar etatan, guruluşyk meýdançalarynda işleýärler we beýleki hüner talap etmeýän işler bilen meşgullanýarlar. Habarçylaryň sözlerine görä koronavirus pandemiýasynyň arasynda ilatyň ýurdun içinde hereket etmegine geridilen çäklendirmeler vilayet ýaşaýjylarynyň paýtagtda kanun ýetagda ýaşamak üçin hataba alınmak işini hasda kynlaşdyrypdyr. Şunuň bilen baglylykda häzirki wagtda vilayetlerden paýtagta iş gözläp baranlar köplenç gazanç etmek üçin kiçi telekeçiler bilen işleşýärler we hususy jaýlarda abadlaýyş işlerini alyp barýarlar. Olar ýaşaýyş üçin köplenç Aşgabatyň daşyndaky owalarda aradan jaýlary kireýin alýarlar. Türkmenistanda COVID-19'ın ýokdugyny öňe sürýän türkmen häkimetleri ýurdun käbir vilayetlerinde pandemiýa aladalar sebäpli girdilen çäklendirmeleriň gerimini gaýtadan güýçlendirýär. Marda bazarlaryň ençemeti ýapylyp olaryň girelgelerine beton böwetler goýuldy. Saglyk işgärleriniň birnäçesi munyň ilat arasynda COVID-19'ın omikron görnüşi bilen keselleýänleriň köpelmegi bilen baglanyşyklydygyny aýdýar. Bu ýagdaýlaryň jekme-jeklikleri barada Azatlyk radiosynyň habarçysy Mardan habar
berdi. 15-nji aprelde Mara şäherindäki Altınasır Bagtyarlyk we Güneş badarlary şeýlede Molla Nepes köçesiniň ugrundaky Gök badary, Oğuzhan köçesiniň ugrundaky Ak badary we Atamurat Niyazow köçesiniň ugrundaky Läle badary duýdansız yapyldy. Olara söwdegärler we aljylar goý berilmedi. Badarlaryň girelgelerinde uly beton bögetler goýulyp, awtologlaryň badarlara girmegi çäklendirildi. Polis işgärleri alıcıları we söwdegärleri bazarlardan goýup çykardylar. Söwdegärler bazarlaryň arka tarapyna gizlendiler we şol ýerde haritlaryny satmaga synanyşdylar. Ýöne polis işgärleri öz resmi formalarynyň üstünden raýat geyimlerini geýip bu ýerde gizlenen söwdegärleri tutdular we olardan 200 manat para aldylar. Soňra da olary kowdular. Dip waka şaýat bolan aljylaryň biri anonimlik şertinde gurrun berdi. Habarçymyz 15-nji aprelde ýerden Bayramaly etrap badarynyň hem duýdansyz yapylandygyny habar berdi. Waka şaýat bolan aljylaryň ençemesiniň gurrun bermegine görä, polisiýa işgärleri söwdegärleriň haritlaryny ýere taşlap, olary badardan kowdular. Söwdegärleriň arasynda öz haritlarynyň ýere taşlanyp, guma bulananyna gahar gelip, polisiýa bilen ýakalaşanlary hem boldy. Seniň meniň haritymy ýere zyňmaga hakkın var, bu egin eşik, sen bunu gum ettin, men bunu kaksam gumu ayrılmayar, yuğsam täze deyip satıp bolmayar, indi bunun bahasyny töle deyip bir badar satıcısı qaharlandy. Polisiýa tölemejekdigini aýtdy, onda 3 satıcı bolup, 2 sany polisiýa işgärini güýçülen batly döşünden itdiler. Olar badarın içinden geçen Akman duran Zey kanala yıkıldılar. Sonra olar 3 satıcyny polisiýa bölümine alıp gittiler deyip, waka şaýat bolan aljy gurrun berdi. Habarçymyzyň sözlerine görä Bayramaly etrap badary yapylandan soňra söwdegärler medeniýet ýolunyň ugrundaky boş meýdanda döredilen öňkü emeli badara gittiler we bu ýerde söwdalaryny dowam etdirdiler. Ýatlasak Bayramaly etrap badary 16-njy ýanwarda karantina yapylan soň söwdegärler gök bakça önümleriniň çüýräp zaýa bolmagynyň we maddi ziýan çekmegiň öňüne almak üçin medeniýet ýolunyň ugrunda öz başlyk emeli badar döretmäge mejbur bolupdylar. Bir salymdan soň polisiýa gelip satıcıları bu emeli bazardan kovmağa synanyşdy. Emma bu başa barmady diýip efirde atlandyrylmasydlygyny soran bir söwdegär aýtdy. Yerli häkimetler badarlaryň gaýtadan yapylmagy barada anyk maglumat bermeýär. Ýöne habarçymyz bilen söhbetdeş bolan saglyk işgärleriniň bir näçesi munyň ilaty arasynda COVID-19-nyň omikron görnüşi bilen keselleýänleriň köpelmegi bilen baglanyşyklydygyny aýdýar. Bu habar ýurtda koronawirusa garşy göreşiň güýçlendirilýändigi, Türkmenbaşyda häkimetlerin ilatdan ähli ýerde maskaly ýörmegi talap edýändigi barada geçen hepdäniň başynda gelip goşan habarlaryň ýa-da gabat geldi. Şonda Sewitdäki habarçymyz muny koronawirusyň pnevmoniýanyň ýaýramagynyň täze tolkuny we daşary ýurtdan gelen raýatlarda COVID-19-nyň delta görnüşiniň tapylmagy bilen baglanyşyklydygyny aýdypdy. Türkmen hökümeti pandemiýanyň başyndan bäri ýurtda bir karantin çäklendirmelerini girizdi. Bu çäklendirmeler käte gowşadylyp käte-de berkidilýär. Ýöne häkimetler ilaty bu çäklendirmeler bilen bagly wagtly-wagtynda habarly etmeýär. Azatlygyň habarçylary ýurtda pandemiýa çäklendirmeler sebäpli 10 miňlerçe raýatyň gazanç çeşmesinden mahrum bolandygyny aýdýarlar. Şeýle dolar bu raýatlara döwlet tarapyndan hiç ýyly maddi goldaw berilmeýändigini belläp, çäklendirmeleriň ykdysady kynçylyklar sebäpli güzeran eklenji agyrlaşan köp maşgala hasta yaramaz täsir ýetirýändigini aýdyp gelýärler. Türkmen hökümeti pandemiýa çäklendirmeleriniň girdilmegi we olaryň haçan doly ýatyryljakdygy barada ilat köpçüligine açça-çanda jikmejik maglumat bermeýär. Ýurdun saglygy goraýyş we derman senaty ministrliginiň web saýtynda hem çäklendirmeleriň umumy sany baradaky maglumat göze ilmeýär. Sevitary taksiler hereket çäklendirmeleri zerarly häkimetlere para bermeli bolýar. Azatlyk radiosynyň habarçysy Balkan Aşgabat aralygyny gatnaýan taksi sürüjileriniň sevitary hereket çäklendirmeleri bilen bagly ýüzbeýiz bolýan päsgelçilikleri barada habar berýär. Sevitary taksi sürüjileri hereket çäklendirmelerinden häkimetleriň bir kanun girdeji çeşme hökmüne peýdalanýanyklaryny aýdýarlar. Azatlyk radiosynyň habarçysy Aşgabatdan Balkan vilayatyna ýa-da Balkandan Aşgabada gara ýoluň üstü bilen päsgelçilik
gecikçiliksiz barmak üçin taksi sürücüleriniň häkimetleri ýüzlerçe manat para bermeli bolýanlyklaryny habar berýär. Maglumaty görä sürücülerdiň eserdar bamy postundan geçmek üçin Milli Howpsuzlyk Ministrliginiň işgärlerine 500 manat meşberine para bermeli bolýanlyklaryny aýdýarlar. Balkan Aşgabat aralygyny atlayan taksi sürücüleri serdar bamy postuny mahkama işgärlerine 500 manat para berip postdan bökdünşsiz geçip bilýärler diýip bir sürücü Azatlyk radiosynyň habarçysyna gurrun berdi. Türkmenistanyň hökümeti 2 ýyl mundan pandemiýa başlanaly bäri öz çägini hiç ýyly koronavirus hadisasynyň hasaby alynmanyny öňe sürýär. Ýöne şol bir wagtda pandemiýa çäklendirmelerini böwlekligiň saklap galýar. Hökümet karantin çäklendirmeleriniň çägini halkara uçur gatnawlaryny ýatyrdy, sebitara hereketi çäklendirdi. Azyk harytlary satylýan bazarlardan beýleki wazarlary, sewda we diň alış merkezlerini ýapdy. Bu çäklendirmeleriň fonuny sevitlerin arasyna ýolçy gatnadyp gazanç edýän taksi sürüjüleri ýowuz päsgelçiliklere sezewar boldy. Para vermedik taksi sürüjüleri Nohrobadan dağdan 10 saga doly howply ýoly jarlykdan sowulup geçmeli bolýarlar diýip sürüjüler aýdýar. Sürüjüler bu ýol bilen paýtagta aşmagy istegildirýän her bir ýolçy üçin 600 000 manat aralygyna baha kesýär. Balkan Aşgabat aralygyna gara ýoldan paýtagta aşmak isleýän ýolçylar has köp çykdy jetmeli bolýarlar. Mendele gönü ýol bilen barmagyň bahasy 1200 manat howpsuz ýol, Covid kepilnamasy gerek däl diýip bir sürüjü Azatlyk radiosynyň habarçysyna gurrun berdi. Häkimetler sebitara hereket çäklendirmeleri we munyň fonuny güýçlenen para talaplary bilen baglykda çäklendirmeler bir kanun girdi çeşmesine urmekde tankid edilýärler. Bu bolsa emeldarlar üçin gara girdeji çeşmesine öwrüldi diýip bir Balkanly ýaşaýjy Azatlyk radiosynyň habarçysyna gurrun berdi. Habarçymyza görä Balkandan Aşgabada barmak isleýän ýolçylaryň bolşy ýaly Aşgabatdan Balkana atlaýan ýolçylarym az däl. Her gün 300 töwerek adam taksi bilen Balkan welaýatyna girýän bolsa, ýene şonça adam Balkandan Aşgabada barýar diýip sürüjüler aýdýar. Olar Balkan welaýatyna barmak üçin hem ýolçylary we sürüjülere şol bir çetin ýoluň garaşýanyny aýdýarlar. Balkanyň çägine gizlin ýol bilen aşmak hem aňsat däl. Dağ ýoly, dağdan aşmaly, ýol aşa howply. Üstesine sürücüler ol ýerde hem öňlerinden çykan her bir polis işgärine 100 manat para vermeli. Olarum diňe para almak üçin ýollary garawullap ýatyrlar. 100 manat alandan soň eger sen owganyň raýaty bolsaň işleri ýok. Covid-i nädip beýdip saklap bolýanyny düşünüksiz. Bu karantin çäklendirmeleri emeldarlaryň bähbidine hyzmat edýär. Döwlet ykdysadyýetyne erbes zarar berýär diýip Balkanly ýaşaýjy Azatlyk radiosynyň habarçysyna gurrun berdi. Bu aralykda Türkmenistanyň täze hökümeti ýurtda köçe ýol hereketiniň düzgünleriniň bozulmagyna garşy erjel görüşe girişýär. Daşary döwletlerden Lebap welaýatyna dolanan Türkmenistanyň futsal boýunça milli ýygyndysy 21 gün karantine alyndy. Bu aralykda sebitde Covid-19 aladalar sebäpli girdilen çäklendirmeleriň çäginde ýapylan käbir bazarlar gaýtadan açyldy. Azatlyk radiosynyň Lebapda habarçysynyň maglumatlaryna görä, Gyrgyzstanda geçirilen Aziýanyň Kubu uğrundaky ýarşyň saýlama tapgyryna gatnaşan Türkmenistanyň futsal boýunça milli ýygyndysynyň agdalary 15 aprelde sevite geldi. Lebap welaýatynda Türkmenistandaky iň uly karantin zonasy ýerleşýär. Bu ýerde daşary ýurtlardan gelýän ähli raýatlar we sportsmenler 25 günlük karantinde bolmaly edilýär. Türkmenistanyň futsal boýunça milli ýygyndysynyň 30 töwerek agdasy 15 aprelde Farab gümrük nokodynyň geçdi we 25 günlük karantine ýerleşdirildi. Dip çeşmämiz 17 aprelde gurrun berdi. Ýatlasak Türkmenistanyň futsal boýunça milli ýygyndysynyň Aziýanyň Kubu uğrundaky ýarşyň saýlama tapgyryna gatnaşmak üçin Aşgabatdan Türkmenabada bu ýerden Farab gümrük nokody arkaly Özbekistana soňra ýarşyň geçiriljek ýerine Gyrgyzstana uğrandygy barada hökümetçi Türkmen portal neşri şu aýyň başynda habar beripdi. Şonu olaryň futbol duşuklarynyň 10-12 aprel aralygynda boljak hem aýdylypdy. Türkmenabadyň aeroportuna gelýän iň uly kargo ýük uçurlarynyň ekipaj agdalary hem bu ýerde Covid-19 testini tapşyrýarlar. Olaryň testi negativ netije görkezden soň olar Aşgabada uğraýarlar.
diýip çeşmämiz bellidi. Habarçymyz velayetde käbir badarlaryň gaýtadan açylandygyny, ýöne beýleki çäklendirmeleriň dowam edýändigini, şol sanda otly gatnawlarynyň dikeldilmändigini hem aýtdy. 17 aprelde 6 ay bäri ýapyk duran Ak Badar gaýtadan açyldy. Bu bazar Türkmenabad şäheriniň merkezinden 15 kilometr uzaklykda. Türkmenabad Mary ýolunyň ugrunda ýerleşýär. Şol güni mal we awtolog satylýan bazarlar hem açyldy diýip çeşmämiz gurrun berdi. Şeýle dol 1-nji maýdan başlap çäkli möçürde otly gatnawlarynyň ýolu goýuljak barada maglumatlaryň bardygyny hem aýtdy. Ýönol bularda harby gulluk borçlaryny tamamlanan eskerleriň we harbylaryň öýlerine we harby bölümlerine ekdiljekdigini belledi. Öz çäginde COVID-19'ň bardygyny ikrar etmedik Türkmenistan ilatyň ýurdun içinde hereket etmek mümkinçiligini epesli çäklendirdi. Awtobus we otly gatnawlar dol ýaly ýatyrylyp, uçor gatnawlarynyň sany çäklendirildi. Şeýle-de Türkmenistan pandemiýadan soň adaty halkara uçor gatnawlaryny häzire çenli dikeltmedik sebitdäki ýeketäk ýurt we dünýädäki sanlyca döwletiň biri bolmagynda galýar. Bu berk çäklendirmeleri garamazdan häkimetler ýurdun çäginde COVID-19'ň hasaba alınmandygyny tekrarlaýar. Ýöne geçen ýylyň oktýabrynda Azatlygyň ýurdun saglyk ulgamyndaky ygtybarly çeşmeleri Türkmenistanda keseliň resmi hasabynyň ýöredilýändigini habar berdiler. Çeşmelere görä pandemiýa başlanaly bäri Türkmenistanda COVID-19'dan 25 000 adam ýoğulypdyr. Bütün dünýä saglyk guramasy Türkmen häkimetleriniň ýurtda koronawirusyň ýoklugy barada aýdanlaryny ençeme gezek soraw astyna aldy.